Türkmenistan'ın Fenagatçılar we Telekaçylar Birleşmesiniň agzasy Asuda Akymy Hojuluk Jemgyýetiniň şeýriýa harit nyşany hususy önümçiligi zamanamyzyň kemil innowasiýon enjamlary bilen enjamlaşdyrylyp, bu ýerde şu ýylyň başyndan bäri awtologlar we tehnikalar üçin niýetlenen çalgy ýag önümleriniň duruşlaryň önümçiligi üstünlikli ýola goýuldy. Lewap welaýatynyň Denew etranyň çägine ýerleşýän bu döwrewap önümçilikde häzirki wagtda işçi hünärmenleriň 40-dan gowragy dekme çeki, ýakyn geljekde önümçiligi giňeltmek kimim işgär sanyny 100-e ýetirmek gözüňde tutulýar. Önümçilik kärhanasyny jemi 6 toporda mineral we sintetik ýaglar öndürilýär. Häzirki pursatda hususy kärhanada şeýer ýag harit nyşanly önümlüň 25 görnüş taýýarlanylýar. Önümler dürli ölçekdäki plastik gaplary, kimim 200 litr gowrumdaky demir çeleklere gaplanylýar. Önümçiligiň ýoly goýulmagyna gerek bolan esasy çeňmal Türkmenbaşyndaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan üpçün edilýär. Bu ýerde hususy önümçilikde taýýarlanylýan tehnika ýaglar gaplamak üçin ýürüte plastik gaplary öndürgen önümhananyň işem ýoly goýuldy. Bu önümçilik bölümine 1 litrlik hemem 5 we 20 litrlik gaplar taýýarlanylýar. Plastik gaplar önümçiligem kemil enjamlaryň sazlyşykly işine daýanýar. Döwletimiziň hususiýetçileriniň arasynda ilkinjilen hatyryny awtologlar we tehnikalar üçin ýetlenen ýaglaryň önümçiligini üstünlikli ýola goýan bu döwrewap kärhananyň uly mümkinçilikleri bolan barlyhanasy bolup, önümlüň hil ölçegi ýürüte hünärmenler tarapyndan berk gözüçlükde saklanylýar. Ýaponiýanyň, Amerikanyň, Birleşen Ştatlarynyň, Ýewropa döwletleriniň ösen tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylan barlyhana şertlerinde taýýar önümlüň hilini ýokary derejede seljermäge, kimik düzümni çaltyp takyk anyklamaga giň şertler döredilendir. Iş ömüzüge barha öňellerleýän hususy kärhananyň agzy ýerleşgärleri eşaretli zamanamyza işlemäge, önüm öndürmäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadamyza kimim hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahraman Serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler.